Salam meni hormatly adamlar. Garaşlar baky bir taraf yurdumuzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşmeden başına hurmatly prezidentimizin golçakı resminaması bilen taş edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Mejlisi tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň Halk Maslahaty tarapyndan makulanan Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksine goşmaçylar we üýtgetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň Raýat iş ýürediş kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň Jinaýat iş ýürediş kodeksine goşmaçylar we üýtgetmeler girmek hakynda, ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaça girmek hakynda, gumruk gullugy hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetme girmek hakynda, ösümlikleriň karensiýeti hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girmek hakynda kanunlar gol çekdi. Kanunlar metbugatda dowlugyna çap ediler. Indi bolsa hormatly prezidentimizin garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlugy bilen taş edýäs. Eziz halkym, hormatly uruş veteranlary, sizi 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuna gazanlan ýeňşiň 77 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Ýeňi şuna adamlaryň parahatçylyk, söýjülük, dostluk, raýdaşlyk baradaky garaşlaryny hasam rowaşlandyrýan, nesillerde watan söýjülügiň we insanperwerligiň belend duýgularyny dawralandyrýan senedir. Şoňa görä halkyň arkadagyny zamanasy ýylyna ýeňi şunny watan söýjüligi we gaýdusuzlygy terbiýeleýän medeni jemgyýetçilik çäreler beýik işlere ruhlandyrýan aýdym sady dawralary bilen garşylaýas. Garaşsaz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň paýtagty Aşgabat şäherindäki halk hakydasy ýadygärlikler toplumyny ähli şäherdir owalarymyzdaky ýadygärliklerde dogunlukly halklar bilen birlikde uruşyň agyr synaklaryny bertlik bilen baştan geçiren halkymyzyň merdana wekillerini hormat sarpa bilen ýatlaýas. Sergidir maslahatlary geçirip tolgunlurjy duşuklary, gyzykly hemem täsirli söhbetdeşlikleri guraýas. Ýaş nesillerimizi watan söýjülük, insanperwerlik, zähmet söýerlik, maksady okullyk, belend ahlaklyk ruhuny terbiýelemek babatda parasatly wesiýetleri, öwt ünnegleri bilen münasip goşunt goşýan uruş veteranlary, agraz hemem salihatly, parasatly hemem mährem ýaşullarymyza, kümüş saçly enelerimize gymmat bahaly ýadygärlikler, sowgatlaryny goşulmak dawrasyny geçirýär. Mehriban watanaşlar, 1941-nji 1945-nji ýyllar adamlar taryhynyň iň pajigaly, hemem hasratly döwri bolup, faşizmiň basbalçylykly, talaňçylykly, adalatsyz we rehimsiz siýasatynyň netijesinde millionlarça insanlar bu nägehan uruşyň pidasy boldy. Ýürek bagry eredeji bu gowgaly döwürde maşgalalar atalardan we enelerden, ogullardan we gyzlardan, dogonlardan we uýullardan aýryldy. Şäherdir owalary yer bilen ýeksan edilip, parahat durmuşy, dünýä yksadyýatyna, ilmleň we bilimleň, medeniýetleň we sunugotlyň ösüşine uly zarba uruldy. Dogunluk halklar bilen birlikde Türkmen halky hem bu ýowuz süteme garşy gaýdusuz görüş alyp bardy. Merdana watanaşlarymyz geljeki nesilleň parahat we asuda durmuşda ýaşamagynyň hatirasyna, söwüş meýdanlaryna, edermenligiň, batyrlygyň we gaýdusuzlygyň belend nusgasyny görkezip, gahrman adyna münasip bolular. Ordenlerdir, medallary bilen sylagylandylar. Ören elhenç uruş ýyllaryna Türkmenistanly zähmetkeşler, zinanlar, gojalar, çağlar, ýeňşe ulan anam durmuşy, watany çäksiz söýgüleri bilen tutan ýerli we gaýratly zähmet çekip, beýik ýeňşiň gazanylmagyna münasip goşuntlaryny goşdular. Türkmenistanyň gelin gyýlary gorunmak gaznasyna köp mukdarda gymmatly şaý seplerini tapşyryp, müň ýylliklardan gözbaş alyp gaýdýan zähmet söýerlik hemem hoşniýetlik, watan söýjülük we insanperwerlik arasy ahlaklyk, kimin mukaddes ýüreliglerimizi dawralandyrdylar. Ýyllaň we nesilleň baglanşygyny hasam ýokurlandyrmak maksady bilen dünýäniň ähli halklarynyň häzirki we geljekki nesilleriniň parahat hemem bagly geljek üçin şirin janlaryny gurban eden Türkmenistanly gahrmanlarymyzyň atlary hatyry kitabyny, ot ýalynly söwüş ýollaryny geçip öýlerine ýeňiş bilen gaýdyp gelen gaýdusuz watanaşlarymyzyň atlary bolsa şöhrat kitabyny ebedileşdirildi.
Merdana ata babalarımızın gahrmançılığı, mukaddes vatanımızda, halkımızda ve tutuş adamzada ak yürekten gulluk etmen nusxoluk mektebedir. Şoňa görä-de gazaply uruş ýyllarynyň guzaplary, jebir jepalary, ýetiren ziýany bu döwrüň taryhynyň gahrmançylykly sahypalary hiç wagt unudulmaz. 1941-nji 1945-nji ýyllaryň alym merdimli söwüşlerini edermenligiň we gaýdusulugyň baky hormatyň hemem ebedi şöhratyň beýik nusxasyny döreden gahrmanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar. Hormatly uruş veteranlary, ediz halkymyzyň gojur gaýraty, dörejlikli we tutanýerli zähmeti, aýratynam ýaşly nesillerimiziň watan söýjülük, insanperwerlik, lewzi halallyk, hakynaky, pehim parasatly öwüt ünnegleri, wagt nesihatlary, baý durmuş ýollary agdyberligimiziň we jewsligimiziň berk binýadydyr. Hormatly veteranlarymyzyň bütün durkun bilen watanymyzyň mukaddesliklerine uymak, agdyberligimiziň, jewsligimiziň, awry mertebemiziň synmazlygyny gorap saklamak, insan mertebesini belend tutmak, ak yürekli, lewzi halal, zähmet söýer, belend ahlakly bolmak, manyly ömür sürmek baradaky öwüt ünneglerini, hemem nesihatlaryna eýerip, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne ediz watanymyz, mähriban halkymyz üçin okumak, öwrenmek, döretmek, gurmak, ýurdumyzyň dünýä dolan şan şöhratyny hasam belende galdyrmak biziň mukaddes borjymyzdyr. Mähriban halkym, hormatly uruş veteranlary, size 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gazanlan ýeňiş bayramy münasibetli ýene däwrgedek tüýsürekden utlaýan, size berk jan saglyk, uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş hemem rowaşlyklary arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan kimim hut öz adyndan Şweytsariýa Konfederatsiýasynyň prezidenti Ignacio Cassis we ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Şweytsariýa Konfederatsiýasynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli mähirli gutluklaryny we en gowy ardygularyny iýerdi. Döwlet başlanymyz hatyna biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-bire hormat goýmagy, deň hukuklugy hemem özara anaşmagy esaslanýanyny bellep, Türkmenistanyň iki tarapyň gatnaşyklaryň giňeldirilmegine gyzyklanma bildirýändigini, ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalarymyz arkaly halklarymyzyň bähidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini anamelerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlanymyz prezident Ignacio Cassis tüýsürekden berk jantalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Şweytsariýa Konfederatsiýasynyň halkyna bolsa öňügidişlik hemem rowaşlyk arzu etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluklar bilen taşydýas. Ilkinji taşdyrjy gutlugymyzda şeýle dilýär. Onuň alhezreti Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbanoğluýew, beýik watançylyk uruşyny gazanlan ýeňşeň 77 ýyllygy münasibetli mähirli gutluklarmy kabul ediň. Bu mukaddes gün dünýäni faşizmden halat eden halklarymyzyň deňsiz taýsyz gahrmançylygynyň, hakyky edermenliginiň we batyrlygynyň nişan hökmüne taryhy hemişelik ýazyldy. Oğulluň hemem özara kömek bermeň şöhratly däpleriniň Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlugyň, hoşnýetli goňşuçylygyň we strategik hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ygtybarly esasy bolup galjakdygyny ananýan. Türkmenistanyň ähli veteranlaryna hemem tyýrly zähmet çeken adamlaryna tüýsürekden minnetdarlyk sözlerimi ýollaýan. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu utluda şeýle diýilýär. Onuň alhezreti Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoğluýew, sizi we dogonluk türkmen halkyny faşizmiň üstünden gazanlan beýik ýeňşeň 77 ýyllyk münasibetli mähirli gutlaýan. Bu nurana bayram adamzadyň taryhyna iň ýowuz uruşda ýeňen halklarymyzyň baky edermenliginiň we durnuklugynyň, raýdaşlygynyň nişany bolup galar. Biz gan döküşükli söwüşlerde parahatçylygy, hemem azatlygy deňsiz taýsyz edermenlik görkezip, ynamly goran, tyýly ihlasly zähmet çeken adamlaryň hakydatynyň öňünde hemişe baş egers. Olaň öçmejek gahrmançylygy halklarymyzyň hakydatyna hemişelik galar. Biziň bilelikdäki tagallalarymyz arkaly özbek türkmen strategik hyzmatdaşlygyny täze derejäge çykaryp, hemem gatnaşyklarymyzy dostluk, hoşnýetli gowşuçylyk we özara düşünmek ruhuny hasam berkidip biljekdigimizi ananýan. Pursatdan peýdalanyp size berkjan saglyk, maşgala bagtyarlygyny
avadançylygyny hemem jogapkärli işleriňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahaçylyk we rowaçlyk arzu edýän tüýsürekden hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanygulyç, sizi we ähli türkmen halkyny beýik ýeňiş güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Biz ýeňiş günini bayram edip, watanymyzy duşmanyň goran we faşizmden üstün çykan ata-babalarymyzyň, uruş veteranlarymyzyň hemem tyle zähmet çeken adamlarymyzyň deňsiz taýsız gahrymançylygyny we gaýdusyz hereketlerini şöhratlandyrýas. Olaň edermenligi, hemem watançylygy biz üçin ata watana halal gulluk etmeň nusxasy bolmagyny galýa. Parahaçylygy we hoşniyetli goňşuçylygy bilen sarpa goýan Gyrgyz Respublikasy bilen Türkmenistan arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň iki ýurdun halklaryň bähine doganlyk ruhyna munun beýlegem ösüriljekdigine inanýan. Pursatdan peýdalanyp size hormatly Serdar Gurbanygulyç, berk jan saglyk we döwlet işiňizde üstünlikleri doganlyk türkmen halkyny bolsa parahaçylyk, rowaçlyk hemem awadançylyk arzu edýän hormatly mok bilen Sadyr Japarow, Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle sözler bar. Onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanygulyç, beýik ýeňişiň 77 ýyllygynyň bayram edilmegi münasibetli mähirli gutlagylarymyzy kabul ediň. Ýowuz uruş ýyllaryna ýurtlarymyzyň halklary söwüş meýdanlaryna we tyle egine berip, bu ýeňişi gazanmak ugruna uly ihlas etdiler. Parahaçylyk, erkinlik we geljekki nesilleň bagtyarly ugruna ata-babalarymyzyň görkeden şöhratly edermenligi baradaky röwşün hakyda ýüreklerde hemişelik saklanyp galar. Biziň döwletlerimizin arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň taraplaryň umumy bähitleri ugruna giňeldilmegi arkaly munun beýlegem netijeli ösüriljekdigine inanýan. Size hormatly Serdar Gurbanygulyç, berk jan saglyk hemem jogapkärli döwlet işleriňizde hemişe üstünlikleri doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyna bolsa parahaçylyk, durnuklyk, awadançylyk we munun beýlegem rowaçlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanygulyç, sizi we doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyny beýik watançylyk uruşuna gazanlan ýeňişiň 77 ýyllygy bilen mähirli gutlaýan. 9-njy may gan döküşikli hemem weýrançylykly uruşyň ýowuz ýyllarynyň awry bilen geçip, deňsiz taýsız edermenligi we gahrymançylygy, durnuklygy hemem gaýdusyzlygy bilen adamzady faşizmiň erkençliklerinden halas eden biziň halklarymyzyň şöhratly taryhyna ählimiz üçin aýratyn orny ýeleýän gymmatly bayramçylykdyr. Beýik ýeňiş baradaky hakyda ýüreklerimizde baky galar. Uzak uruş ýyllaryna agyr synaglar döwrüne halklarymyzyň görkeden dostluk, hemem özara golluk bermek ýaly asly däpleriniň Azerbaýjan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklary puxtalandyrmak üçin munun beýlegem puxta esas bolup hyzmat etjekdigine inanýan. Şu bayram gününe size hormatly Serdar Gurbanygulyç, ähli uruş veteranlaryna hemem tyle zähmet çekenlere Türkmenistanyň doganlyk halkyna bagtyarlyk we awadançylyk arzu edýän hormatly mok bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanygulyç, sizi beýik ýeňişiň 77 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu nurany güni biz adaletliň maksatlarynyň özara hormat goýmagyň hemem deň hukukly hyzmatdaşlygyň dawralanmagy ugruna söwüşenliň we wepat bolanyň ählisini gynanç hemem şatlyk göz ýaşlary bilen ýatlaýar. Biziň diňe tagylarlarymyzy birleşdirmek arkaly dünýä meçhörnäki hökümlere üstünlikli garşy durup biljekdigimizi hemem häzirki döwrüň dartgynlyklarynyň parahaçylykly ýollar arkaly çözgüdini tapyp biljekdigimizi putunanýan. Belarus Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we ynançmak ýörelgilerini esaslanan netijeli gatnaşyklaryň munun beýlegem ösüriljekdigine umyd edýän. Size hormatly Serdar Gurbanygulyç, berk jan saglyk, bagtyarlyk we ýagşylyk türkmen halkyna bolsa parahaçylyk hemem rowaçlyk arzu edýän hormatly mok bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýurdumynyň ähli könjekleriniň we daşar döwletleriniň 1941-nji 1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşuna gazanlan ýeşiň 77 ýyllyk münasibetli köp sanly gutluk hatlary hem telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri ministrlikleriniň hem puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary öz hatlaryny Türkmenistanly eskerlen söwüş meýdanyny beýleki halklar bilen bilelikde edermenlik we gahrmançylyk görkezýänlikleri nıqtayalar. Olun şuunki we geljekki netillen azatlygy hem bagtyar durmuşy uğruna görkezen beýik edermenlikleri baradaky hatira biziň ýüreklerimizde baqy ýaşar. Hatlary iberenler döwlet başdanymyzy ajaýyp bayram bilen tüý sürekden utlap berk jan saglyk uzak ömür aty watanymyzyň munun beýlegim ruwaşlygynyň halkymyzyň bagtyarlygynyň bäkidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz ýeňiş güni münasibetli Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedow gutladylar. Döwlet başdanymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Abdurrahmanow, Gylyjyw, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Urazgeliw, Purçekow, Toýliw, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulawa Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyf Mäherli gutluglaryny iberdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzularyny ýolladylar. Döwlet başdanymyzy ýeňiş güni bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüý sürekden gutluglaryny iberdiler. Döwlet başdanymyz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçylar Partiýasynyň merkezi geňeşliginiň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşliginiň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklaryň milli merkeziniň başlygy, Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşliginiň başlygy, Magdum Adnak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşliginiň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insan-perwer Birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy meteç çağlary himayet bermek boýunça Hayır Sahavat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahaçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler gutluk hatlaryny ýolladylar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly ýolbaşlygyny alyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýöregleri bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýledeni hepden dowamly wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 3-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hojalyk toplumyna gözlegçilik edýän ornwasarynyň welaýatlyk häkimläriniň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny oba hojalyk toplumyna hemem welaýatlarda alyp barýan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. İş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň rızgal bereketi hasaplanýan bugdoýyň ýokary hasyny ösürip ýetişdirmek üçin agakinleri etmek maksady bilen buğdoy mineral dökünleri bilen imitlendirmek we ösüş suwuny tutmak, oň ziýankeşleriniň öňüne almak boýunça işleň agrotehnika kadalara laýyk geçirilmegine munun beýlegim öpçün etmegiň zerurdygyny nykdy. Hormatly prezidentimiz oba hojalygynyň iň jogapkärli möhümleriniň biri bolan galla urugyna da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelendigini belledi. We şunuň bilen baglykda möhümde ulanıljak kuwatly kombaýnlary, galla daşaýjy awtologary, beýleki zerur enjamlary kimim hasaly kabul ediş bölümlerini möhüme taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Gowuçy ekişini ýokary hili geçirmek hem agrotehnika möhletdi tamamlamak üçin oba hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny dowly güýjünde işletmek, paýta öndürjileri zerur bolan ýokary hilli gowuçy tohumlary bilen öpçün etmek, gögürş alynan gowuçy meýdanlaryny hatarara bejeresini geçirmek işleriniň alyp barylyşyny izgderli gözegçilikde saklamak möhümdigi bellenildi. Gowuçanyň ziýankeşlerine garşy görülýän çäreler talaba laýyk alyp barylmalylar. Döwlet başdanymyz ýazlyk ýer almanyň we soğunyň bereketli hasyly kemale getirmek üçin bu ekinleri ide etmek, şeýle-de beýleki gök bagçy ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnika kadalary laýyk geçirilmegini izgderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz pile öndürmek möhüminiň dowam edýändigi bilen baglykdy. Welaýatda ýüpe gurçagyny ide etmek işleriniň depkini güýçlendirmek zerurdygyny aýdyp, bu babata degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz owa milli maksatnamasyna şeýle-de ýurdumyzy 2019
2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykdy vilayetlerde önümçülük medeni durmuş maksatly desgalan ýaşaýy jaýlarynyň ýolun hemem suw we lagmarasylyjy desgalan gurulşynyň haýal depgine alınıp berilýanyny öňsü çekdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow vilayetlerde meçidi we onuň ýanyna sadaka berilýän jaý gurmagyň soga işleň birdigini nyktamak bilen degişli teklipleri makullady. Hemem halkyň islegine görä bu wagtda degişli işler geçirmek tapşyrdy. İş maslahatyna oňa gatnaşylar gahrman arkadamyz Gurbangul Berdimuhammedowyň ömrümiň manysy adly täze kitabyny halkymyza sowgat bermek münasibetli hormatly prezidentimizi we mehriban arkadamyzy tüýsürekden utladylar. Hemem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň we gahrman arkadamyzyň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, ýurt behgitli işleriniň munnun we ilegim rowaj almagyny arzu etdiler. 3-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler iki tarap bilen hyzmatdaşyň iler tutulýan ugurlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler we berek Oraza bayramy bilen gutlap berk jan saglyk rowajlyk türkmen hemem Eýran halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzu etdiler. 3-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Döwlet başdanlary mukaddes Oraza bayramy münasibetli berek gutlap hemem eň gowy arzuwlaryny beýan edip, hoş niýetligi, sahawatligi we belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny alamatlandyrýan bu nurana bayramyň iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dogunlyk gatnaşyklaryň ösdürmegine hemem kulli musulman ümmetina dostlugyň özara gollaw bermek we raýdaşlygyň potulandyrmagyna munun eýlegim ýardam etjekdigine tüýsürekden anam bildirdiler. 4-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili hanym Terih Hakalan kabul etdi. Myhman wagt tapyp kabul eden üçin hoşallyk bilerip döwlet başdanymyzy Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylarynyň hoş niýetli arzuwlaryny ýetirdi we pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmek bilen utlady. Duşuň dowamyny söhbetdeşler netijeli gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Taraplan gatnaşyklaryň täze netijeli gurullaryny hemem ugurlaryny gözlemegi, şeýle-de ony syýasy, ykdysady, insan perweri, ekologiýa ugurlary boýunça ýygyderli ösdürmegi bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Umum pikire görä medeni we insan perwer gatnaşyklaryny işleňleşdirmek Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun bilegim dowam etmek möhüm ugurlardyr. Bu gatnaşyklaryň özara düşünmek we uzak möhletliğin gyzyklanmalara laýyk gelýän esasda munun bilegim belelikde işlemek üçin möhüm bünyat bolup durýanyny bellenildi. 4-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň Türkmenistanyna täze bellenen adatdan daşary dowluk tiyarly ilçisi Askar Tajbayew kabul etdi. Uly döwlet başdanymyzy ananç hatyny gowşurdy. Diplomat wagt tapyp kabul edenligi üçin hoşallyk bildirip hormatly prezidentimiz netijeli türkmen gazak gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklan Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň mehirli salamyny ýetirdi. Hemem pursatdan peýdalanyp döwlet başdanymyzy eň ýokary döwlet wezipetindäki giňgerimli işinde uly üstünlikleri tüýsürekden arzu etdi. Duşuň dowamyny döwlet başdanymyz hemem dowluk tiyarly wekil özleri hormat goýmak we gollamak ýöreligleri esasyna gurulýan hemem egirt uly kuwaty eýe bolan döwlet ara gatnaşyklaryň geljegi barada pikir alşdylar. Şeýle-de geçen ýylda Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň ýurdumyza bolan döwlet sapary mahalyny we iki ýurdun liderleriniň Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultasiýa duşuň çäklerini gazalanan ilalaşyklary ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meselelere garaldy. 5-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň meclisine geçirdi. Onu harwy goragy edareleri tarapyndan şoýluň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine garaldy. Hemem olaň işiniň ýakyn geljegi üçin iler tutulýan ugurlar kesitlenildi. Gün tertibine garaşdy döwletimize howpsuzlygy we asudalygy öpçün etmek, harwy goragy edareleriň maddi enjamlaryň binýadyny munun beýlegim pugtulandyrmak hemem olaň işini hasym kemilleşdirmek bilen baglanşykly we käbir beýleki meseleler girdildi. Meclise hasawatlar dinlenildi. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly Türkmen döwletiniň diňe gorunç häsiýetine eýe bolan harwy doktrinasynyň esas düzgünlerini taýyk ýerine ýetirmek wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz prokuratura idareleriniň işleriniň döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ekli ulgamlaryny kanuny öpçün etmäge gönükdirlendigini aýtdy. Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligine korrupsiýa hemem paraxorluk bilen bagly ýol berilen jinaýat işleri boýunça geçirilen derine ulan netijeleri barada da hasawat berildi. Ýakyn ahal vilayatynyň sowda bölümlerini, dukanlaryna geçirilen barlyk
seljerme işlerinin netijesinde ahlasly daýhanlyň halal zähmetini dörep, halkymyzyň rızkyly hasaplanylýan aguny, ösümlik ýagyny açyk sowdadan gizläp, gymmat bahadan satyp baýamak isläni adamlaryň hyýanatçylykla etmişleriniň üstü açyldy. Ýurdumyzyň baş prokurorunyň çykyşyndan görnüşi ýaly jogapkärlik wezipeni eýelep, onuň hyýanatçylykla peýdalanýan adamlar bagyşlap bolmajak jinayet edipdirler. Olary kadyýetin hökmü bilen azatlykdan mahrum edildiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow korrupsiýa, paraxorluğa garşy göreşmek boýunça döwlet siýasatiniň alınıp barylýanlygyny bellidi. Bu siýasat raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, ýurdumyzyň howpsuzlygyny korrupsiýadan gelip çykýan howplardan goramagy, şeýle-de döwlet edareleriniň wezipeli adamlarynyň netijeli işini öpüşün etmäge gönükdirilenler. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerdaşdy, hary hukuk goragy edareleriniň işlerini hasam döwrewap derejede guramak, bu edarelere dünýäniň öňde barjy tejribeleri esasynda hasam ösürmek üçin uzak möhletli meýilnameler kabul etmek zerur bolup durýanyny bellidi. Şunun bilen baglykda ýol başlygy edýän edarelerini ösürmek boýunça 2022-2028 ýyllar üçin 7 ýyllyk meýilnamelaryň taslamalarynyň gaýt hawatyň içinde işlem taýýarlanmagyny öpçün etmek we olary bellenen tertipde tasdiklamak üçin hödürlemek tawşarly. Bu meýilnameler kabul edilenden soňra olarda göz öňüne tutulan wezipeler işleri kimim çäreleri berk gözüçlükde saklanyp üstünlikli durmuşa geçirilmeliler. Döwlet başlamagy garaşsyz hemiçelik beýtarap Türkmenistanyň beýtaraplyk ýöreliglerini igrarly bolmak bilen dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostluk hemem hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny amal aşyrýanyny bellidi. Şoňa görä de şu maksatlary esaslanıp kabul edilen harby doktrina goranç häsiýetine eýeder. Onuň talaplaryna laýyklykda hary hukuk goragy edareleriniň düzümi munnun welegim eýdigiderlik kämilleşdiriler. Ýurdumyzyň goranmak ukyby hasam berkidiler diýip hormatly prezidentimiz nykdy. 6-njy maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgamar arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň barşyna milli iqtisadiýatymyzyň puduklarynyň şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlenildi. Hemem halkymyzyň awdançylygyny öpüşün etmek bilen baglanşyk meseleleň birnäçesine garaldy. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňişiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow maglumaty dinläp, hemem mejlise gatnaşlary ýüzlenip, hormatly arkadagymyz Gurbanyňly Berdimuhammedowyň köp sanly jemgyýetçilik işlerini alyp barýanyny, haýır sahawat gatnaşyna ýol açlyk edýändigini, durluk kanunyň taýýarlanmagyna we kabul edilmegine gatnaşýanyny, welaýatlarda hemem aşky we şäherine iş taparlaryna bolýanyny aýdyp, hökümetiň mejlislerine we durly maslahatlara gatnaşmagy öz ornwasary Babaýew tawşyranyny habar berdi. Soňra Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýurdumyzyň halk howpçylyk toplumynyň ähli puduklaryny okully ösürmek maksady bilen hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alyp barilen toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow kanunçy garjylyk işiniň täze ýamda öňde goýulan wezipeler ösünlikli çözmegiň möhüm guruldygyny belläp, parlamentiň işiniň wajyp ugurlaryny öz çekdi. Şol iş bolsa jemgyýetde demokratik gymmatlyklary berkarar etmäge ýardam etmeliler. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasawatlar dinlenildi. Iqtisadiýatymyzyň ähli puduklaryny we sewitlerde durnukly ösüş öpçün edilýär. Ýylatyň ýaşaş durmuş derejesi ýokurlanýar. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň geçen 4 aýyna alyp barilen işleň netijeleriniň garaşdy döwletimiziň bellenen maksatnamalaryna laýyklykda ötmegini dowam edýänini görkezýänini bellidi. Ýurdumyzda şu döwürde jemi çerki önümüňi ösüş diýipgini 6,12 göterim derejede saklandy. Watanymyzyň ähli künjeklerini köp sanly senaty we durmuş maksatly dethalar guruldy. Hemem gurulmagy dowam edýär. Iqtisadiýatymyzy diversifikatsiýa ýoly bilen ösdürmeň çäklerini biz importy çalşýan harytlary özümizde öndürmeň, eksporta iýerleýän önümliň möçörlerini artdyrmaň, döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýäs, sanly ulgamy geçmegi we ýurdumyzy senaty taýdan ösdürmek amal aşyrýas diýip döwlet başlygymyz aýtdy. Döwlet başlygymyzyň belleşýäli uly bayram beýik watançylyk urşuna gazanlan geňiş güni ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna gul goýular we urşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu çäreleň döwletimiziň durmuşyny möhüm ähmiýetli syýasy wakadygyny we şoňa görä de uluň ýokary derejede geçirilmeligini nykdy. Döwlet başlygymyz sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça birnäçe kanunçylyk namalaryny kabul edilendigini, bu ugurda degişli düzümleň döredilendигini aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hökümetiň agzalaryna ministrler kabinetiniň indiki mejlisine gözegçilik edýän puduklaryny we tutuşy ýurdumyza sanlaşdyrmaň barşy barada hasawatlaryny taýýarlamak tawşyrdy. Soňra döwlet başlygymyz
Prezidentimiz yakın wagtda okuwçylaryň tomusga dynjaş mökteminiň raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüniň başlanýanyny ösü çekdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň goňuňy dynjalmagyny öpüşün etmek maksady bilen jogapkär adamlaryň ählisine awazy milli syýasatçylyk zowlugyny, myhmanhanalary we dynjaş sagyldyş merkezlerini, beýleki şipahanalary, ähli vilayetlerdaky we Aşgabat şäherindäki çağlar dynjaş ýerlerini tertibe salmagy tapşyrdy. Şuňa baglanykda döwlet başlary dynjalmak üçin awazy şeýlede beýleki şipahanalary gelmegini Türkmenistanyň keselliň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşary toparyň tekliplerine laýyklykda ýol goýmak wajypdygyny ýetdi. Hormatly Prezidentimiz 25-nji maýdan başlap ýurdumyzyň içinde howa gatnawlaryny açmagyň, ähli vilayet merkezlerinden Türkmenistan şäherine howa gatnawlaryny guramagyň zerurdygyny aýtdy we bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlary Ministrler Kabinetiniň sany ulgamar kılı nowatdaky mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlary berkjan saglygyny maşgul awadançylygyny, berkarar watanymyzyň güllep etme ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşlerini görkezdi. Ol gahrman arkadagymyzyň amal aşyran işlerine de aýdyň ýüze çykdy. 2-nji maýda gahrman arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Orada bayramynyň giňden belenilýän güni agtyklary bilen Aşgabat Söwda we dynjaş işgörlük merkezine geldi. Milli binagerligiň ajaýyp däplerini hemem dünýäniň şäher guruluş meýillerini özüne jemleýän bu merkeziň geçen ýyl şanly senäniň öňýanyna watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk bayramy münasibeti ulanylmagy berilmegi, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýigdirli ýokurlanýanynyň, döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artýanynyň, şol sany söwda we hyzmatlary ulgamy boýunça ösüşiň täze derejesine çykanlygynyň aýdyň suwtnamasy boldy. Mähriban arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedow mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen asly däwe urulan Uraza bayramynyň hormatyny aglan edilen bayramçylyk gününde agtyklary bilen söwda we dynjaş merkeziniň dukanlaryna aýlanyp, bu ýerde söwda etmek, hemem çağlar bilen wagtyny gyzykly we peýdaly geçirmek, dawaraly çäreler guramak üçin döredilen ýokary derejeli mümkinçilikler bilen taşdy. Soňky ýyllarda Akmermerli paýtatymyz tanalmaz derejede özgürdi. Munyň özi ýurdumyzy hem taraplan ösürmek, şäher ilaty we onuň myhmanlary üçin ýokary hili dynjaş şertlerini öpüçün etmek meseleleriniň döwlet siýasatynyň möhüm ugruna öwürlenýäni aňladýar. Bu bolsa ýurdumyzda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyny durmuş ugurly siýasatyň üstünlikli amal aşyrmagynyň hemem Türkmenistanyň amatly ýaşamagy, zähmet çekmegi we goňuňy dynjalmagy, sport we dörejilik bilen meşgullanmagy, döwri we bilim almagy, söwda, saglyk goraşy berkitmek ulgamynyň hyzmatlarinden peýdalanmagy üçin en gowy şertleri döretmegiň ajaýyp nusgasydyr. 4-nji maýda Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş tapary bilen gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütýän wekili Hanym Terih Hakala bilen geçiren duşuň barşyna parlamentary gatnaşyklar geňeltmeň geljeki ugrulary aralyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşler häzirki zaman şertlerinden parlamentary hyzmatdaşlygyň netijeli gatnaşyklar ösürmeň ýurtdan kimem halklaryň arasyna dostlyk we özara düşünşmek gatnaşyklaryny puwtalandyrmaň möhüm gurullaryň biri bolup hyzmat edýänini belediler. Duşuň dowamyna hereket edýän hyzmatdaşlyk gurullarynyň hususan Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Bilelikdäki komitetiň çäklerini parlamentary gatnaşyklary işleňleşdirmäge özara gyzyklanma bildirildi. 5-nji maýda ýurdumyzyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly Ýylýa Şulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýakynlaşyp gelýän tomus mögümine görülýän taýýarlyk işleri bilen ýerine tanışmak maksady bilen Balkan welaýatyna iş taparyny amal aşyrdy. Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy deňiz ýaka sesine saparyň çäklerini Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşen awazy milli syýasatçylyk zowlugyna baryp gördi. Mähriban arkadagymyz elkilerin guruluşy tamamlaýjy tapgyrda alınıp berilýän kottejler toplumyna ýerine ýetirilýän işler guruluşyň hil derejede ulanylýan serişdelen aýry tynyklary bilen taşdy. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş geçirilýän özgürtmeleň rowajlanýanyny, umumyň häzirki döwrüň her bir pursatlarynyň rowajlyklary beslenýänligi nazara alınıp, bu toplumy rowaj diýip atmak baradaky teklip öňe sürildi. Hormatly arkadagymyz häzirki döwürde alınıp berilýän işler ýurdumyzyň rowaj gadamlaryny kybap gelýänini belläp, bu toplumy rowaj diýip atlandyrmak baradaky teklibi maqullady. Soňra Mähriban arkadagymyz Türkmenistan şäheriniň awazy etrafynyň häkimi bilen bilelikde amatly howa gurşawy bolan kenar ýakasyna alınıp berilýän işler bilen tanışdy. Şeýlede gahrman arkadagymyz tomusga dynjaş mögümine bu ýerde ullary we çağalar üçin döredilýän şertler bilen gyzyklandy.
Häzirki zaman deňiz şipahanasy öz çäklerini ýyl-ýyldan giňeldip, barha uly meşgurlukdan peýdalanýar. Abada milli täkaçylyk zolunyň amatly howa şertleri, hemem baýdy keldiş mümkinçiligi, täzeçiligi, öňdebarjy binagarlyk we inženýerçilik tehnika pikirlere tarap alynan ugur özüniň oňy netijesini berge. Soňra Gurban Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýetaş şagylary himayet bermek boýunça haýır sahabat gadnasyny esaslandyrjy. Gahryman arkadagymyz Türkmenbaş şäherine arkadagly serdarymyzyň gatnaşmagyna ýakynna açylan köp ugurly hastahana baryp gördü. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýordamyzda çagylan sazlaşyk ötüşini ýoly goýmak, hemem saglygyny goramak we berkitmek uguryny döwlet tarapyndan eýdigdirli alad edilýär. Bu ýörelgeler durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahryman arkadagymyz bejergelýän çagylan saglyk ýagdaýy bu ýerde ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlary we oň netijeleri bilen gyzyklandy. Çağılan enatalary bu ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulanyny bellep, ýordamyzda çağılan sagdyny ösmegi we jemgyýetimizde ilatyň saglygynyň berkidilme ugruna döredilýän şertler üçin gahryman arkadagymyza we arkadagly serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bu ugurda alınıp barylan giňgerimli işler Türkmenistanyň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň en gymmatly baýlygy diýilip kesitlenen adamyň saglygy, hemem awadançylyk baradaky ähli taraplan aladanyň ýene-de bir aýdyň ýüze çykmasadyr. 6-njy maýda Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly Ilýas Şulsy, Gurban Berdimuhammedow Bäherden etrawynaky arçma şipahanasynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça alınıp barýan işler hemem döredilen şertleri bilen tanışdy. Halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy barada alada berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň saglygyny goramak we berkitmek, jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgilerini berkarar etmek ugruna belen sepgitlere getirildi. Hemem uly üstünlikler gazanyldy. Hormatly arkadagymyz Gurban Berdimuhammedow arçma şipahanasynda dynjalýanyň saglyk ýagdaýlary hemem bu ýerde döredilen mümkinçilikler aýratynlyklary bilen içkin gyzyklandy. Dynjalýanlar gahryman arkadagymyza ilatyň saglygyny dikeltmek we berkitmek ugruna döredilen şertler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Köp ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň saglyk uruş ulgamyna ýol başlyk eden arkadagymyz Gurban Berdimuhammedow arçma şipahanasynyň bejerjilik ukyby ýokary derejede eýe bolan mineral suwunyň adam bedenine täsiri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen geňişlerini gurrun berdi. Şipahanada saglygyny berkidýän adamlar bu ýere gelýänleň sanynyň barha köpelýändigini, şeýle-de şipahanada bejerge almagy isleg bildirýänleň sanynyň artýandygyny nazara alyp, gahryman arkadagymyzyň şipahanada ýene bir binany gurup bermek baradaky ýüz tutmalaryny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýetirmegini haýyş etdiler. Arkadagymyz olaň haýyşyny bitirjekdigini aýdyp, arçma şipahanasynyň öz bolşy taryhy, oň ösüşiniň tapgyrlary barada gurrun berdi. Gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň saglyk uruş we derman senaty ministri wezipetine işlen döwürlerini arçmanyna täze önümçilik we senagat kärhanalaryny gurmak baradaky çözgüt kabul edildi. Şonda Mähriban arkadagymyz bu çözgüt bilen ylanyşman senagat toplumlarynyň arçma şipahanasynyň çeşmesine yarama täsir etjekdigini ma'lum edýär. Ýöneminge garamazdan 1998-nji 1999-njy ýyllarda bu ýerde guruluşlar başlanýar. Şolaryň netijesinde arçma şipahanasynyň çeşmesiniň gözi ýapylýar. Türkmenistanyň şol wagtky saglyk uruş we derman senaty ministri Gurban Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barýan guruluşyk işleriniň şipahanyň çeşmesiniň kesilmeginiň sebäp bolanyny ilmi taýdan esaslandyryp, şol wagtky Türkmenistanyň prezidentine degişli mazmundaky haty ýollaýar. Oň netijesinde guruluşyk togtadylýar. Şondan 2-3 ýyl geçen soň şipahanyň çeşmesi açylyp akyp başlaýar. Şeýlelik bilen bu ýerde gönüden göne gahryman arkadagymyzyň tagyllasy bilen giňgerimli işlere badylga berilýär. 2009-njy ýylda bu ýerde 400 orlyk täze bina gurulýar. Şipahana 7 kilometr uzaklykdan agy suw çekilýär. Hemem giňgerimli awdanlaşdyryş işleri ýaýbanlandyrylýar. Mundan başga şipahanyň çäklerine saglyk ýol çekilýär. Bu bolsa adamlaryň saglygyny berkitmek işleriniň şipahanyň melhem suw bilen bejerişiň sportyň durly görüşleri bilen utgaşdyrmagyny öpçün edýär. Şipahanada saglygyny berkidýänler gahryman arkadagymyzyň gurrunlaryny uly gyzyklanma we höwes bilen diňläp, oňa halkymyz galy berse-de tutuş adamzat ähmetli işler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Halkyň behwidi döwletiň behwidi diýen paýhatly jümläni aýdyp Mähriban arkadagymyz adamlaryň şipahanyň çägini geňiltmek baradaky haýyşlaryny nazarda tutup, şipahanyň we onuň mineral suwunyň mümkinçilikleriniň ilmi taýdan düýple öwrenilip, gelinen netije laýyklykda bu ýerde 200 ýa-da 400 orlyk binany gurmak boýunça teklibiň taýýarlanjakdygyny we oň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýetiriljakdygyny belledi. Hepdeniň dowamyna
Münaqim möhüm wakalar hormatly prezidentimizin ýyly ýurt bäkfetli döwlet ähmetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänligini äşkär etdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ähli ýerleri bilen birlikde Balkyny welaýatyň düýpli ösüşlüğüň mekanyna urly. Mälim bolşy ýaly ýaňy ýakynna Türkmenistanyň milli gençligiň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ýyly ýaşulsy Gurban uly Berdimuhammedow ýakynlaşyp gelýän Tumus mögsümine görülýän taýýarlyk işleri bilen ýerine tanışmak üçin Balkyny welaýatyna bolan iş taparynyň çäklerini Türkmen we şäherine arka dagly serdarymyzyň gatnaşmagyna täze açylan köp orly hassahana baryp görmegi, ol ýerde alyp barylan işler bilen bu ýerde zähmet çekýän saglyk guruş işgärlerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Şoňlary Türkmen şäherindäki täze köp orly hassahanasyna halkymyza göwnü jaý hyzmatlar ýoly goýulýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna aprel aýynyň 15-ne hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen Türkmenbaşy şäher köp ugurly hassahanaty açylyp ulanmaga berildi. Bu häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän hassahanaty öz işine başlamak bilen Balkyn welaýatynyň raýatlaryna welaýatyň daşyna çykmazdan zerur bolan ähli saglyk goruş hyzmatlaryny netijeli amal aşyrýar. Hassahanada dünýä ýynyň bäwekleň eneleri şular ýaly ajaýyp şertleri döredip beren hormatly prezident ene yüreklerinin hoşallıklarını beyan ediyorlar. Men Türkmenbaşy şäher Köpugurly hassahanasynyň dowrun bölümine men oglan däwek elim aldym. Däwde men lukmanlara şefaat uýalaryna köp sag bolsun aýtýarym. Hemde şuň ýaly akmerlerden hassahana durdurup beren prezidentimize köp sag bolsun aýtýarym. Jany sag, ömrü uzak bolsun. Qaqabaýewa bebi mähri täze dünýä ýynyň ogul bäwegine halkyň arka dagly zamanasy gelene dünýä ýynyň münasibetli zaman diýip at goýanlyklaryny bu oguljuňam watanymyza ýurdumyza gerekli perzent bolup ýetişmegine arzu edýänligini bellidi. Häzirki zaman döwre we hassahanada zähmet çekýän lukmanlar döredilýän şeýle ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimize sag bolsunlaryny beýan edýärler. Beýik ýeňişiň bayramy Türkmen halkynyň belent watançylygynyň we edermenliginiň oňyn parahatçylyk söýjülük, dörejlik ýörelgilerine, ata-babalyň parasatly wesiýetlerini agrarlygynyň nişany hökmünde milli senamamyzda möhüm orny gelýär. Bu şanly sene münasibetli asly däwe görä ýurdumyzda dörli çäreler geçirilýär. 9 may günü münasibetli çäreler ýurdumyzyň ähli ýerlerine ýokary ruh belentligi ösenip bellenýär. Bayramçylyk münasibetligi geçirilýän çärelerde merdana pederlerimiziň beýik watançylyk uruşyna görkezden edermenlikleri, gaýdusuzlyklary dogrusynda buýsançly gurulmalar edilýär. Çärelerde belenirşi ýaly watanymyzyň azuwdalygy ugruna janlaryny gurban eden ata-babalarymyzyň ýowuz uruşda görkezden edermenlikleri biziň ýaş nesillerimiz üçin görüllü mektebdir. Urşun ýerinde galanlar, mukaddes ojaw saklan enelerimiz pazgaly urşun ýeňiş bilen tamamlanmagyna sallamly goşuntlaryny goşdylar diýilip çykyşlarda aýratynlyk tally. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny, halkyň arka dagly zamanasy ýylyna halkymyzyň azuwda durmuşda, parahatçylykda ýaşaýanlyklary, parahatçylygy, azuwdalygy, dost dogonlygy esasy ugur edilen baky bitarap hem garaşsyz döwletimizde raýatlarymyzyň erkana durmuşyň hödürini görýänlikleri buýsançy bellendi. 5000 ýyllyk taryhy bolan türkmen halky ähli döwürlerde de merdanalygy, gaýdusuzlygy bilen tanalan halkdyr. Geçmişde en semesiyimiz döwletleri döreden pederlerimiz, serkerdelerimiz şöhratly taryhymyzyň sahypalaryna öz atlaryny ýazdylar. Biz şeýle gaýdusuz, pähim parasatly milletiň nesilleri dertip, çärelerde çykyş edenler belläp geçdiler. Şeýle de ýeňiş günüm nasibetli 1941-1945-njy ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gahrmançylyk görkezden uruş veteranlarynyň hormatyna guralan aýdymsazly çärelerde çykyş edenler ata watanymyzdan alyklarda söwüşip, ene topragymyzy gaýratly goranlyklaryny watan ugruna söwüşiň ýerine galan enelerimiziň bolsa giýje günni tille zähmet çekenliklerini gowunç bilen bellediler. Ýanglanan aýdymsazlarda garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň bugünkü dünýä ýüzündäki awraýy, edermeligiň we padarlygyň nusgasyny görkezden gahrmanlarymyzyň, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy gülledi ösdürmekde alyp barýan tutumly işleriniň giňerimli beýany aýdyň şoklalendi. Dawaralyň dowamyny watanymyzyň ösüşli mendillerini wasp edýän şirin mukamlar ýanglandy. Maklady dawaralar ýaş nesilleriň arasynda ata-babalarymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryny wagt etmekde we watan söýjülük ruhuny belende götermekde uly ähmiýete eýe boldy.
Şeýle-de paýtagtymyzyň Aşgabat kinoteatrynda 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşynda gazanılan beýik ýeňsiň 77 ýyllyk şanly toýuna bagsanyp Gyzyl Kurty atly seper filmiň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Bolan wakalardan ýola çykylyp surata düşürilen filmde adamsyny urşa ýeberen Gowher geliniň başyna Gyzyl Kurtyny atyp ömrü ötýänçä ýany öleşine garaşyp ozagyny gowrap oturan hakynda söhbet açylýar. Hormatly izleyijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik izleyijiler, hormatly izleyijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa may aýynyň 9-ndan may aýynyň 15-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ahyrynda ýurdumyzyň çägine gün matardan çyýly howa akynyň aýrlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine ýagşyň ýağmagyna, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň durlukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Haýtakygy ýurdumyzyň Balkan welaýetinde üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat gün matardan tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusyn 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 24-29 gradus, welaýetyň Kanariýa etraplaryna 18-23 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýetyne üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepden başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat günäterden günogara ugruny ötýän tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusyn 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 19-24 gradusyn 30 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýetyne üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepden başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat günäterden günogara ugruny ötýän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusyn 21 grasa çen mayıl, gündüzleri 22-27 gradusyn 30 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetyne üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepdeniň başynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat günäterden günogara ugruny ötýän tiýlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusyn 26 grasa çen mayıl, gündüzleri 23-28 gradusyn 34 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşol welaýetyne üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepdeniň başynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Günäterden günogara ugruny ötýän tiýlik sekundda 6-11-den 10-15 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusyn 19 grasa çen mayıl, gündüzleri 18-23 gradusyn 29 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtym Aşgabatda üýtgäp ýağmurly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat günäterden günogara ugruny ötýän tiýlik sekundda 7-9-dan 10-12 metr ýetýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 13-15 gradusyn 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 19-21 gradusyn 28 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleyijiler, ýurdumyzyň şama aýynyň 9-nda magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz may aýynyň 9-ndan may aýynyň 15-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolyňyz. Eziz watandaşlar, ýaz paslaryna günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berjaý etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mähriban izleyijiler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şuňyň watan habarlary gepleşigimiz jemgyýet. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşleriň ödününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.